Şol wagt müňlerçe adam üýşüp biri-birlerine gysylşyp durdular. İsa ilki bilen öz şägirdlerine gürrüň bermäge başlady. Özüňizi fariseýleriň hamir maýasyndan, ýagny ikiyüzlülükden goraň. Yapyk bolup üstü açylmajak. Gizlin bolup bilinmejek zat ýokdur. Garanqylykda näme aýtsaňyz ýagtylykda eşidiler. İçki otaqlarda çakan şawuşyňyz üçeklerde aglan ediler. Ey dostlarım, men size şunu aýdaýyn. Beden öldürýän, emma ondan soňra hiç zat edip bilmeýänlerden gorkmaň. Men size kimden gorkmalygyňyzy aýdaýyn. Öldürenden soň dowzaga zyňmaga güýji ýetýän Hudaýdan gorkuň. Owa, siz aýdýaryn, ondan gorkuň. 5 serçe 2 teňe satylmaýarmy näme? Muňa garamazdan, Hudaý olaryň hiç birini ýatdan çykarmaýar. Siziň başyňyzdaky saçyňyz hem dolu sanalygydyr. Gorkmaň, siz serçelerden has gymmatlysyňyz. Size şunu diýärin. Kim meni insanlaryň öňünde ikrar etse, insan ogly hem onu Hudaýyň pedişdeleriniň öňünde ikrar eder. Kim meni adamlaryň öňünde ret etse, onuň özü de Hudaýyň pedişdeleriniň öňünde ret ediler. Kim insan ogluna garşy söz aýtsa, bagyşlanar. Emma mukaddes ruha dil ýetiren bagyşlanmaz. Sizi sinagogalara, ýol başçylaryň, hökümdarlaryň huzuruna getirenlerine özüňizi nähili gorajakdyňyzy we näme diýjekdiňizi gaýyk etmäň. Mukaddes ruh size näme diýmeliňizi şol pursadyň özüne öwreder.